4, 5. Raz. Raz. Assalamu alaykum. Mehriban adamlar, hormatly beyikbalar. Kemmeňizde owadan günde toyly günde kejebede hoş gördük. Eneş fursatda dabaramadyň sebäpkäri bugün özüniň iň ýürege ýakyn mehriban insanlarynyň gurşagyny özüniň bagt toyun toylaýan, bugün özüniň bagtly bagtyar geljegini ak paçalyan laçyny gyýyl toýxanamynyň işiginde. Hani mehribanlar kemmeňiz ýerlerimizden örtürýas we şatlyga şowkuny besip dabaramadyň sebäpkärini öz aramyda garşalýar. Şeýle toýlar her birimide gogul gyýdymada nesip etsin, miýesir etsin diýär. Hoççak üçinem yerlerimizden örtürüp laçyny garşalýar. Döwran Nureýew owadan aýdymy ýüreti bag toýuň şanyny ýerine ýetirýär. Owadan ardular bilen owadan aýdym saatlar bilen dabaramydyň sebäpkärini gaçyrylýar. Toýlar gutly bolsun, indi laçyny biziň aramyzda. Döwran Nureýew. Toýlar gutly bolsun. Toýlar dowamly bolsun. Bolsaňam sen erteki, saňa ynanaryn men belki, men seninki sen menki. Inni dalki sadyňky, ütkede dünýäň renki, sen meninki men senki. Sen men ýekän sonra giderin seni gora soňuna çelli gideli bilece ýöre maňa sen sewiň bilen barlygyň ýeter söýerin seni her günem küden beter uwanyp enataňy bolup kal janyma janym boloýan men sen taýan gel jana janym sen men ýekän ýüregimdekän seni öwmek üçin men içimde sökän sen men ýekän ýüregimdekän hemme bakqa we bolar sen menki bolup kal janyma janym boloýan ömrüňe many men sen taýan gel jana janym sen men ýekän ýüregimdekän seni öwmek üçin men içimde sökän sen men ýekän ýüregimdekän hemme bakqa we bolar sen menki Bravo, spasiba. Arzular ganatyn açdan guş bolup, köňüller şat bolsun, gögün jogaş bolup, hosar iýligün dogun garyndaş bolup, gül diýarda toýlar toýlanyp dursun. Çaga gülüksinden owadan dünýä, dinanlar gel garsa ene yer gülýä. Türkmeniň toýlary goşadan gelýä, gül diýarda toýlar toýlanyp dursun.
Ene mehriban adamlar, hormatly iqballar, haklimedin bilşimi diýaly, şu ajaýyp günler Türkmen halkymyzyň milli lideri, gahraman arka dağymyzyň saýasyny Watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen hormatly prezidentimizden arka dağly gahraman serdarymyzyň Parazat ýol başçylygyny ilimizin her bir günü toydur bayramlara şanly wakalary besenýär. Ene bugünüm ýagny 2025-nji ýylyň 4-nji aprel güni toy libasyny besenen haliflaryň döwletli ojagyna Hakem Mehmet tarapyndan sylanýan, hormatlanýan Türkiýe şagamyzyň Nargul gelini jemeden asly nesli halal agdybir maşgalasyna ene bugün Laçynyň bag toylar toylanýar. Ene mehriban adamlar edil pursatda bugün dabaramyzyň dogamyna Laçynyň adyna bugün Türkiýe şagamyzyň Nargul gelini jemeden agdybir döwletli ojagynyň adyna aýdyljak arduglaryň ilkinjisini beýan edip toýmady açyklyp aglan etmek üçin her bir haýyrly işi ýaşullaryň ak fatahaty bilen başlamagy makul bilýän türkmenimiziň asly däwine ýerip hormatly ýaşulymyzy, hormatly agamyzy etrawynyň 50-nji orta mektebiniň müdiri Annaş agany Annaş Mogolymy uly hormat bilen dawra mikrofonyna çağırmaga maňsy edin. Aga gelen var. Gowardylar bilen toy başlap berdiňiz başda. Sağ olun. Salam hormatly mehmal näşun Türkiýe'niň döwletli taçanyna ulusatlyk uldawara sebäpkärem näçin doganmyň bag toy bag bol bagyň açyk bolsun, görjän gowluk bolsun, öňü öňüň şurýaly gyý çykarmak, ogly örmek hemmäňizde nesip etsin, toýuma açyklyk bolan edin. Sağ olun. Yoldaş Mogolyň sağ bolun arduglaryňyz hatyr bolsun şeýlekin döwre wagt toýlaryňam her bir hasta halal ojaklara ören ýygy-ýygydan ýar bolmagyny dilege diýär. Hemme mehmanlaryň adyndan Laçyna ödüniň münasip ornuny ornaşykly oturmagy da ruhsat berýäs, oturuň ornaşyňylar. Mehriban adamlar kemmäňide toy eýleriniň haliflaryň şeýlede kejebe toy hyzmatlarynyň adyndan açyk işte arduglaýat we dabaramyzy ilimizde toylanýan şeýlekin döwre wagt bag toylaryň esasy sebäpkärine ýagny duýgularyň şahsy mukaddes söýgüni tarifleýän ajaýyp aýdym bilen dowam edýäs. Aýratyn bellätim gelýän zat bolsa kädir ýanglanjak aýdymyň sady we sözleri Gahraman arka dağımyzyňky bagtyň nury, döwran nury ýerletiriň ýanglanýar. Diňleýän diýinjalyň lezzet alyň. Kuşlar kanat kakana Fäher dağlar söýgü bolup atana Seniň tämiz ışkyn dolýar ýürege Seni görýän bu owadan jahana Ýarlar seni ýep güller Salar seni ýep saýrar Ýylgyrsaň dünýäme Bagtyň nury ýaýrar Ýarlar seni ýep güller Salar seni ýep saýrar Ýylgyrsaň dünýäme Bagtyň nury ýaýrar Sen yeller gaýtylýar adyny Sen kalbymyň soňlanmajak aýdymy Bagyt kuşy göterilip al asmana Ismide kanatlaryn ýaýdymy Ýarlar seni ýep güller Salar seni ýep saýrar Ýylgyrsaň dünýäme Bagtyň nury ýaýrar Ýarlar seni ýep güller Salar seni ýep saýrar Ýylgyrsaň dünýäme Bagtyň nury ýaýrar
Yağlar tenleyip güller, sağlar tenleyip sayrar. Yılgırsın dünyanı, baktın nur yayrar. Yağlar tenleyip güller, sağlar tenleyip sayrar. Yılgırsın dünyanı, baktın nur yayrar. Yağlar tenleyip güller, sağlar tenleyip sayrar. Yılgırsın dünyanı, baktın nur yayrar. Yağlar tenleyip güller, sağlar tenleyip sayrar. Yılgırsın dünyanı, baktın nur yayrar. Yılgırsın dünyanı, baktın nur yayrar. Yürüdük durmuşsun çetinden, inmemen yanında, hiç tattan çekinme. Borarın taşınlarım içinden, sen benki yenimden hiç kimi geçirmen. Sen tağımı durmuşsun, üç köşük senin vurluşun. Her günüm avadarlaşım, var ya sen bilen, ben denge sen bilen. Tağımı durmuşsun, üç köşük senin vurluşun. Her günüm avadarlaşım, var ya sen bilen, ben denge sen bilen. Dama sevingen, bağla ola yarın. Yadaman sevmeni, bugün sana söz veriyen. Bu sevgi çep yanı nur ya, gözlerinde dolu ya. Ertede fakirin men, sen men hemmeden. Üç köşük bu dünyada, ikimi de sevgi yeter. Söyle birbirine hasbeter, yıllardayın savadayın. Her yılın her pasına, deman ya sen bilen aslında. Sen tağımı durmuşsun, üç köşük senin vurluşun. Her günüm avadarlaşım, var ya sen bilen, ne denge sen bilen. Tağımı durmuşsun, üç köşük senin vurluşun. Her günüm avadarlaşım, var ya sen bilen, ben denge sen bilen. Bravo, spasiba. Gugünlerin çağlığına, bahtiyarlık şalığına, canınızın sağlığına bağıtlı olun. Zeminin ak qariyalı, günün tılla nuriyalı, qoşu tutar tariyalı, bağıtlı olun. İman yalı qursoqtaqı, arzuların yoktur çaqı, bile yaşap ömür vaqı, bağıtlı olun. Yine şu oğadan fırsatta bugün en qow arzuları yüreklerine besleyip toymada qatnaşıyan hemme hormatly, hoş niyetli meyikbaların adından. Yine şeylede bugün ödünün sadarnarlar toparı bilen dabaran hizmetinde bolyan meşhur aydımçıymadı. Dögran Nuriyev'in yol başlığındaki estrada toparmadın adından dabaran qaytarılmacak fırsatlarını yukarı hili video hizmetleri yerine getiriyen meşhur Şahdadı video stüdyasının video operatorlarının adından dabaran hizmetinde bolyan berdi foto stüdyanın adından şeylede taşak başında siz mehrivalları göğüne cay hizmet ediyen Kecebe toy hizmetlerinin adından, toy mekanın administrasiyasının adından ve toyun eylerini Halifari tüy sürükten verekleyiz. Türkiye şağı Nargul Gelnece Elmedama Devletli Kapıyınızdan
döwletli işiňizden diňe toy sebäplätlenmegini tüy sürekden ardulayas. Dabaramadyň sebäpkäri Laçyn dogan size de uzak we bagtyn doldurmuş ardy edýäs kimişe öz söwer ýaryň bilen birek-biregi söýüp silap ýakylaryňyň syla hormatyna münasip bolup ýaşaň. Öz söwer ýarynyň ojogyny bagt içilip bilýän we diňe şol ojokdan bagtyny sapýan gelinleriň hataryna bolmaklaryňy tüy sürekden ardulayas. Inem şeýle ajaýyp ardular dowam etmek üçin Laçynyň jorasy Merjenim uluk hormat bilen dabara mikrofony çagyrýas. Merjen gelin ederiş fırsatda gowardulara besläp mehriban joraňyň bagt toýuny dowam etseňiz. Dawaramyň sebäpkäriniň Laçynyň mehriban jorasy Merjeniň ardulary ine şeýleräk ýanglanýar. Başna. Laçyn bagtly bol, iň pekillenşler ýalgasyn durmuşyň ödüňäle oldum taýyn. Hoşallyk ýadyny Merjen bir ýadygar surata şeýle fırsatlar ýatyp durar ýaly. Toy sowgatlara mowşurlýar mehriban jorasyň adyndan. Spasiba. Ardularymyz satır bolsun, toýlarymyzda gaýtsyn, hoşlaýan sowgatlaryňyz. Dawaramyda ýene de ajaýyp ardular bilen, dilegler bilen dowam edýäs. Toýmadan ardyly, hormatly myhmanlarynyň oňlar çatyny Laçynyň hemme klassdaşlarynyň adyndan ardy aýtjak hormatly myhmanlarymyzy. Bilelikde de Laçynyň hormatly mogollymlaryny, bilim ustaatlaryny dawara mikrofonuna çagyrýas. Hormatly mogollymlar, etrawyň 55-nji orta mektebiniň Agdyr mektep kollektiwiniň adyndan ardy aýtmak isleýänler bilelikde de hemme klassdaşlaryň adyndan iň ajaýyp ardular beýan etjek hormatly myhmanlarymyz. Bir jim bolan bolsak, ardular taýyn bolsa beýan etmeklerini haýyş edýäs. Laçynyň hemme mogollymlaryny we ähli klassdaşlaryny uluk hormat bilen dawara mikrofonuna çagyrýas. Arduly hormatly myhmanlarymyz. Başna. Klassdaşym goňşym bagtly bol. Hoşallyk ýadyny ine waýdan ardulary hemme klassdaşlaryň adyndan hep kabul edýäs. Mogollymlaryň adyndan ardy aýtjaklar bar bolsa, olar ýene bir ýola uluk hormat bilen dawara mikrofonuna çagyrýas. Toýlarymyza gaýtsyn. Spasiba. Ine kursdaşlar, ardaly hormatly myhmanlar, siziň hem kimmäňizi ilkinjileriň hataryna uluk hormat bilen dawara mikrofonuna çagyrýas. Hemme kursdaş ýoldaşlarynyň adyndan Laçyny bag toý bilen gutlajak hormatly myhmanlarymyz, ýigitler gyýlar, siziň hem kimmäňizi aýratyn uluk hormat bilen dawara mikrofonuna çagyrýas. Mehriban kursdaşlar, jim bolup gowardulara besläp toý dowam edeliň. Ähli kursdaşlarynyň adyndan Laçyny gutlamak isleýän hormatly ardaly myhmanlarymyz. Siziň hemmäňize dawara mikrofonuna garaşýas gelin. Toýmada hormatly ardaly myhmanlary, mehriban kursdaşlar. Ardy gaýdýas, toý gutlaýas, kursdaşlaryň ardularyndan soňra da bir kärdeşleri uluk hormat bilen dawara mikrofonuna çagyrar. Diňe şondan soňra bolsa, toýun hemme myhmanlary üçin ýanglanjak, joşgully aýdymlara sadary besläp dawaramyzy dowam edýäris. Eder kadir bolsa, kursdaşlar, siziň hemmäňize dawara mikrofonuna garaşýas. Laçynyň ähli kursdaşlary agdy birlikde, bilelikde ardy gaýdýas, toý gutlaýas. Şol ýyllarda başa gaýdyk dersizlik. Bugün size ýürek sesim söýläýin. Ýene bir-birege ýatlaşyp geldik kursdaşlarym, siziň söýmäýin ýaşagyr. Şoň üçin hem ardaly hormatly myhmanlar, kursdaşlar, jim bolup gowardular bilen Laçyny gutlaýarlar. Siziň hem ähliňizde hoş gelipsiňiz diýäs. Başna. Laçyn bagtly bol, bir ömür bagtly durmuş diýäs. Laçyn bagtly bol, bagtly ýaşa. Laçyn bagtly bol. Laçyn kursdaş bagtly bol. Laçyn kursdaş bagtly bol, gelip bilmedi kursdaşlaryň adyndan gutlaýan. Kursdaşym Laçyn bagtly bol, iň bagtly gyýlan biri bol.
Kurtaş Batlı. Laçın batlı yaşa. Hoşalqılar ýa kursdaşlar. 3 tura taşıyan, soğuqatlarımızı qoşurýar. Adularınız hatır bolsun. Sizin hem işlerinizde sürlük, başkalarına da agdybelik dileýäs. Kursdaşlar, Laçynyň bal toýuny ýatda turarýaly ýadygärlik surat taşıýar. Berde foto studiýa hyzmatyndan peýdalanyp. Wagty fursatlarym Şadady video studiýa ýadygärlik ýanarda galdyrmagy dowam edýär. Biz wasa mehriban adamlar Laçynyň kärdeşlerini uluk hormat bilen dabara mikrofona çagyrýas. Toňrak kärdeşler. Bolýa onu bilen tek ardy aýtmadyk diýip tas etmän oturmaly däl. Biz sizem tas meýdançamyna çagyrýas. Toýmadyň hemme mehmanlary, ýagny bu ajaýyp günni, bu toýly günni, toý eýleriniň haliflaryň şatlygyny tas edip paýlaşmak üçin kejebäjem bolan mehmanlaryň hemmesini tas meýdançamyna çagyrýas. Bu ajaýyp senäniň, ýagny 2025-nji ýylyň 4-nji apreliniň diňe bir Laçynyň ýada haliflaryň ýadyna däl siziň hem her biriňiziň ýadyňyzda o gün bolup galmak üçin elini bar netjek. Meşhur aýdym Seýmad Dewran Nureýew dowam edýär. Hemme tans edýär. Bäwüller gül açanna alma ýanaklarda Ay malatsy. Sekemin doğdum Toylar toya ulaştın, mehmanlar kocalaştın, baklı bolun. Ay malatsy. Güllesin her ocakta, acayip acap durmuş baklı bolun. Mehriban Türkmenistan, yalayın sana dettan baklı bolun. Yaşlara gül koşurum, ilim toya yaşırım baklı bolun. Ovadın Türkmenistan, yalayın sana dettan baklı bolun. Yaşlara gül koşurum, ilim toya yaşırım baklı bolun. Baklı bol, bektir yurdu menin, toy bolsun, bayram olsun, şad bolsun halkım menin. Baklı bol, bektir yurdu menin, toy bolsun, bayram olsun, şad bolsun halkım menin. Sözlü, ilim sözlü, toylun şanıyna dinle, ciğerleri dinle, arzu şanıyna. Harmana sinirken
Murat ediyor. Basıqda da çağırıyor. Demizeyini çağıt ediyor. Kara bıdıyalım, şirtü canım, seni görmedim, yoktu tanarım. Kara bıdıyalım, şirtü canım, seni görmedim, yoktu tanarım.
Çek seni de. Seni seviyorum, seni bırakmasam yok ararım. Sen suya devam ediyor, sen beni kenara. Toylan. Apa aynı keyif ya eyvallah eyvallah yaraşıp dur eline maşallah maşallah öyle şeyle böyle sana eyvallah eyvallah burasın gelip ölüp var ya. Kıymadan taşları 18 yaşları doldu bal balından dam ayda Üniversiteme Dubai'da Üniversiteme Kütahy'da Yaptılar yıktı askeri bana taraf bakayda Doldum varlığı bir yaninki maşallah Seninki şirin şeker sözlerin eminki eyvallah Üniversiteme Dubai'da Üniversiteme Kütahy'da Yaptılar yıktı askeri bana taraf bakayda Yakar yakar ol nevin, o da atar ol nevin Ne kirişme bilin, ağlarım benim canım Yakar yakar nevin, o da atar nevin Ne kirişme bilin, ağlarım benim canım Ama kıyınıp keyif diye, eyvallah eyvallah Yaraşıp dur eynine, maşallah maşallah Öyle şeyle bir sana, eyvallah eyvallah Böylesin gelip ölüp var ya
maşallah maşallah. Eyvallah eyvallah. Son 2 3 Devam ediyor sen bereketler. Son 2 3 yaşa. Koşulsun hemme, şartlanıp yenge, dans edeli toy günü bilbile. Bir buğun asla durmalı, bir şokunumuz dolsun bu gece. Biz bu gecede kalırıp eli, oyna şartlara doldurup bugünü. Bugün yine toyda, şarkı çağıran günü. Biz bugün yine toyda, balık dilerin yaşları. Baktım ona. Oyna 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 bu sana. Gel bir de koşunum. Gel karada durma durma. Oyna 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 bu sana. Gel bir de koşunum. Aydım aydım kinglen bir dilen. Go. Sen aklımı yalyan, sen yürümü yalyan. Şey dökmana bakyan, sen beni yakyan. Sen aklımı yalyan, sen yürümü
şey dep bana bakyan, sen beni yakyan. Bir bu gecede kaldırıp eli, oyna şartlığa doldurup bugünü. Yine toyda, şartlık çağıran günü. Biz bugün yine toyda, bağıt dilerin yaşları. Oyna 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 bu tadı, gel bir de boşulun. Gel karada durma durma. Oyna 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 bu tadı, gel bir de boşulun. Aydım aydım kinlendir bilen. Oyna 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 bu tadı, gel bir de boşulun. Gel karada durma durma. Oyna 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 bu tadı, gel bir de boşulun. Aydım aydım kinlendir bilen. Hayvanatsı. Oyna kara gözlü yar, oyna oyna şirin sözlü yar. Oyna oyna kara gözlü yar, oyna oyna ay bu nasipsin. Berekallah. Berekallah. Malatsı. Bravo. Devran Nurifa'da toymadan şahatlığına şahatla koşup saat edenlerde hoşalık bildiriyaz. Mehriban adamlar hem yağda yeni bir yolu açık işte ardulayaz ve davaramadı. Yine de acayip ardular bilen, dilekler bilen devam ediyaz. İlni ardu aytmak için Allah'ın ekli ağalarını, gelinecilerini, ecekelerini, ekli doğunlarının ve yegenlerinin adından ardu aytacakları ulu hürmet bilen davara mikrofonu çağırıyaz. Gelen arduulu mehribanlar, ağalar, gelineciler, ecekeler, doğunlar ve yegenler. İşip ardu aydalayın, toy kutlalayın. Qoğu arduları yüreklerini besleyip toya katnaşıyan mehribanlarının oğunlar şası. Hem ecekeler, ağalar, gelineciler, doğunlar, yegenler. Hem yanıda qarasıyaz. Lazım doğan son bağıtlı ol. Netalıkları yaz ardular devam edecekler başına. Lazım doğan son bağıtlı ol barlarının ayağını tutun. Sasiva. Devam ediyaz hem gelineciler, ecekeler, ağalar, doğunlar, yegenler. Hem yanıda qarasıyaz. Men sana näme ardu etsem kam, näme bu dünýäden üýtgeşik. Ardulap ejekem, sen laçyny bagtly ol ejekejem, bagtlardan üýtgeşik. Başyňa ataýyn akçaýalygy, şonda ýatlarsyň eneň ataňy. Tapmaly bolarsyň indi öz ak bagtyny, bagtly ol ejekejem, bagtlardan üýtgeşik. Messan ýöreýşiňe, derdiňe derman ejekejem. Ertir irden gitseňe, ýüregim arman ejekejem. Ejekajan bagtly ol. Awra saklap oturdun, ak getirdin, kakamala akkajam, arzularını yitirdin. Sağ olun. Türkiye sağı narul gelece, tutuyan toylarınız kutlu olsun, iyi de devamlı olsun. Lasın doğansığın bagtly ol. Baran yerin ayağın düştün, elmetame gülüp gelip gülüp gittin. Lasın doğanın bagtly ol. Öýmedetiňe gülüp gelip gülüp git. Türkiye sağı mele narul gelece öýnediňe şunyal toy bolmagyny arzu etdiň Serdar doğan gelene de şeýit oturmak hemmämide meýser etdin. Laçeçka bagtly ol. Laçeçka bagtly ol.
Laçıncan bağıtlı ol, bağıtlı yaşa, baran yerine ayağın düşsün, elmi dama gülör yedin tolmasın sağolun. Bağıtlı ol. Bal dedim, laçın tutu oturan durmuşta yung bilen qadğın qutlayan. Bağıtlı durmuşta elmi dama qovulörde yaşamanı, maskala ağda verilöön ardı ediyen, bağıtın dövlet yoktun, gülüp gelip get. Laçın taňa diýjegim, kalbyň açyk pek bolsun, beýiklikdir, insan bolup ýaşamak, esasy abraýyň adyňda bolsun, gülüp dursun ýüzleriň, gam çekmetin hiç wagt gara gözleriň, ene ataňdan alyp ak patya, bagtyň seniň hemişe owdam bolsun, sowdam agasun. Bağtıdım laçın, bağıtlı ol, baran yerine ayağın düştün. Laçıncan bağıtlı ol, bağıtlı durmuşda yaşa gülör edin, hiç rahat salmadın. Laçındaydı bağıtlı bol. Minnettarlyk bilýäs, ardy goýdan mähribalary, sowgatlary goşurýarlar, kabul edýär. Laçın gelce bağıtlı ol. Sassega. Toy sowgatlar. Sassega. Ine de baramada yine de ajaýyp ardylar bilen dowam edýär. Ede şu fursatda hormatly gudolarymyzdan öýlenýän ýigdiň dostlaryndan ajaýyp ardylaryny beýan etmeklerini haýyş edip ýigitleri ulu hormat bilen dawara mikrofona çagyrýas. Gelin. Hormatly mehmanlarymyz, öýlenýän ýigdiň dostlary hemmeňizi ulu hormat bilen dawara mikrofona görmek isleýäs. Gow ardylary beslep toýmady dowam etseňiz. Ýigitler ähliňizde hoş gelipsiňiz diýäs. Başla. Laçın bağlı bol. Bağlı bol laçın. Bağlı bol mu? Bağlı bol. Bağlı bol. Ine gudolar yerimizden örtürüp el çarpýas. Ýigitlerimiz senin janyň ýollany söýgü çemellerini goşurýarlar. Öýlenýän ýigdiň adyndan toy sowgatlar. Ýigitler spasiba. Ardylar hatyry bolsun öýlenýän ýigdiň adyndan goşurýan sowgatlar düşümi suwatyny bilek edýäs. Ýigitler sowgatlaryny goşurýas, soňam üýçep ýadygärlik suraty da düşýäs. Beli bolsa dawaramyzy ýene de ardylar bilen dowam etmek üçin gudalaryň ählisini uluk hormat bilen dawara mikrofona çagyrýas. Döwletli başgalaryň hormatly täze qarındaşları, öýlenýän ýigdiň toýa gatnaşýan hemme ýakynlary, mehribanlary, siziň hem hemmeňizden gow ardylaryňyzy dilekleriňizi dawaramyzyň sebäpkäriniň, ýagny öz gelirligiňiziň adyna beýan etmekleňizi aýratyn uluk hormat bilen haýyş edýäs.
Hani bugünkü toylu günde Türkiye ağamadan Nargul gelineceğimizden devletli oğuzunda toylanyan Allah'ın bak toyuna katnaşıyan ertirki günde de onu ak ardıgular bilen yağışı dilekler bilen yar oğuzunda kabul edecek hormatlı meyikmanlar kadırdan kudular hem yanıdan kaç ediyaz bir cim olip bu ardıgulara beslep davaramadı devam etseniz toymadan hormatlı meyikmanları öyleniyen yegiden toya katnaşıyan hem yakınları mehribanları kadırdan kudular sizin emekliğinize hoş gelipsiniz diyaz sizin toylarınızda kutlu mübarek olsun kuduşuluk katnaşınızda devamlı olsun.